Gepler Adatlyk radiosi Tatar Inform neşri prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 23-nji ýylyny bir günlük sapar bilen Kazana gelip Sabantuy dawaralaryna gatnaşjakdygyny habar berdi. Türkmen mediýasy bu maglumaty Türkmenistanyň prezidentiniň Rus kardeşi Vladimir Putin bilen eden telefon gurrunu barada beren habaryny bölekleýin tasdiklap, öňde duran saparyň senesini, şol handa prezidentiň Sabantuýa gatnaşjakdygyny hem aýtman saklandy. Bu habar Berdimuhammedowyň duşenbede 27 agdaly Sewit toporunyň sammitine gatnaşmalygynyň ýa-da gabat geldige türkmen lideriniň mundan öň Merkez Aziýa ýolbaşçylarynyň Gazagystana geçen sammitine hem ogly Serdary bermek bilen çäklenenligini ýada saldy. Rus mediýasy Putin bilen Berdimuhammedowyň telefon gurrunyň haýsy tarapyň inisiatiwasy bilen gurnulandygyny aýtmaýar. TDH bolsa Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna boljak sapary köp uğurlu gatnaşyklaryň bundan öýläkde ösdürilmegini şertlendirer diýmek bilen çäklenýär. Türkmenistany 2007-nji ýylyň başynda häkimiýet çalyşyp Berdimuhammedow goňşy ýurtlar şol sahanyna Sapar Murat Niýazow döwründe o diýen gowy gatnaşylmadyk Azerbaýjan, Özbegistan we Gazagistan bilen gatnaşyklar täzeden ýola goýup uranyna synçylar Aşgabatyň oňyn bir taraplyk durumuna duglanyp özüni üzüňeleşdirmegini soňlamagyny umyt bagladylar. Emma yerli synçylar Türkmenistanyna urulan dolandyryş ulgamynyň üzüňeligi we ykdysady ýygalaklygy saklap galanlygyny aýdýarlar. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazowyň pikirçe, bir ýerde mesele bir adamda, iki adamda däl, eýsem gurulan sistemada. Niýazow döwrüne gurulan şahsy weparlyk esasynda seçilen kadrlara daýanýan dolandyryş ulgamynyň wekilleriniň Sewitdäki ul forumlardan gaça durmakdan başga alajy ýok. Sebäbi olar beýle duşuklara, iş gepleşiklerini olardan peýdalanmagy taýýar dälip Türkmenistanyň Merkez Bankynyň odalky başlygy Adatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Häzirki dolandırış sistemi Türkmenistan'da bir adam yönü oturup yönü gepler atıyor da her gün bir hafta. Şoň üçin on toğraktaşım taýýarda, Berdimuhammedowyň taýýarda, eger mümkin gatnaşynda da bar, gatnaşynda. Ol ýöne ýurda halky peýdasy bolarsa da.